Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 8-nji maý hepdeniň duşanba güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışdyrarym. Fransiyada prezident saylanan Macron milletçi Marine Le Pen'den üstün çıkmagynyň ýylyny 7-nji maýdan çykyşynda ýurdun Ýewropa bilen gatnaşyklaryny berkitmegi wada berdi. Macron ýurdun geljegine bolan gapma garşylykly ses berişlikde ýeňiş gazanan iň ýaş prezident bolar. Sesleriň tas ehlesiniň sanalmagynyň ýylyny resmiýetiň 8-nji maýda aýtmagyna görä Macron 47 million sesleriň 66,16%-ne eýe boldy. Pikir öwrenmeleriň ehlesiniň netijesinde onuň 65% çemeti ses toplajagy çak edilipdi. Öňkü iqtisadiýat ministri we bankier merkezçi Macron öň sesberişlik arkaly saýlanýan wezipäni eýlemändi. Adynan 2 tane pikir öwrenmeleriň netijesinde onuň En Marche siýasy toporunyň 11-nji we 18-nji iýunda geçiriljek parlament saýlawlarynda öňe saýlanjagy çak edilýär. Sesberişlik boýunça çaklamalara görä onuň topory sesberişligiň birinji tapgyrynda 24 we 26% aralygynda, Respublikan partiýasy 22% we Marine Le Pen'in Aşa Sagçy Milli Fronty 21 ýa 22% ses toplamagy mümkin. Macron'un prezidentlik ugrundaky ýeňişi saýlaw kampaniýasyna degişli negativ agitasiýa hem onuň kampaniýasyna kiber hüjümi amalaşdyrmak boýunça synançyk baradaky habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Iran Pakistana duýduruş berip, eger Islamabad serkedaşlar hüjümleri amalaşdyrýan sünni gozgalaňçylara garşy durmasa, Tehranyň goňşy ýurdun içinde söwüşçüleriň bazalaryna zarba urjakdygyny aýtdy. Iranyň döwlet mediasynyň goşunyň başlygy Muhammed Hussein Bakherat algılanmak bilen 8-nji maýda habar bermegine görä Tehran Pakistanyň resmiýetleriniň serhetleri gözegçilik etmegini, terrorçylary tutsak etmegini we olaryň bazalaryny ýapmagyny isleýär. Aprel aýynda sünniýleriň Jaish al-Adil söwüşçü toporunyň öz jogapkärçiligini alan hüjüminde Iranyň 10 sany serhetçisi öldürilipdi. Iki ýurdun arasyndaky gowşak serhedi köp ýyllaryň dowamında neşe gajakçylary we söwüşçüler tarapyndan ulanylýar. Olar wagtyl-wagtyl Iranyň howpsuzlyk güýçleri bilen çaknaşýarlar. Jaish al-Adil Iranyň howpsuzlyk güýçlerine garşy ençeme hüjümleri amala aşyrypdy. Şol sanda 2015-nji ýylyň aprel aýynda 8 serhetçiniň öldürilmegine we 2013-nji ýylyň oktyabr aýynda 14 sany serhetçiniň öldürilmegine degişli hadisalaryň jogapkärçiligini öz üstüne alypdy. Söwüşçü topar öz hüjümleriniň maksadynyň esasan şaýyl adly Iranda sünniýleriň kemsidilmegine garşy göreşmekden ibaratdygyny aýdýar. Şeýle-de Iran öz garşydaşy Saudi Arabistanynyň ätkermezçilikli hereket eden ýagdaýynda bu ýurdun islamyň mukaddes gymmatlyklarynyň başga ýakly ýerlerine zarba urup biljekdigini aýtdy. Iranyň goranmak ministri Hussein Dekhanyň 7-nji maýda eden bu çykyşy Saudi Arabistanynyň miras düşer şahzadasynyň orunbasary Tehrany musulman dünýäsinde höküm sürmäge synançyk etmekde aýplamagynyň hem söwüş meýdanynyň Saudi Arabistanynyň dälde Iranyň içinde bolup biljegi barada aýdanlarynyň ýygyanyna gabat geldi. Tehran bu çykyşy bir kanun we öjüktürüji diýip adlandyrdy. Gozgalaňçylaryň gözlerçesi hökümet bilen gelinen ilalaşygyň netijesinde öz maşgalalary bilen Damaskyň etegindäki Barzeh etrawyny terk edip başladylar diýip döwlet mediasy hem synçy toparlar habar berýärler. Döwlet telewizionasy söwüşçüleriň Barzeh etrapçasynyň Siriýanyň Demirgazy günbatarynda gozgalaňçylaryň elinde saklanýan Idlib regionuna evakuasiýa edilmek çäresiniň berjäýilip başlanandygyny habar berdi. Emma detallar ma'lum edilmedi. Siriýada adam hukuklarynyň gözegçisi atly topar 1,5 müň adamyň 8-nji maýda Barzehy terk etmegine garaşylýanlygyny we beýleki tapgyrlaryň ondan soňky hepdelerde dowam ettiriljekdigini ma'lum etdi. Damaskyň Demirgazy gündogorunda ýerleşýän Barzehde soňky aýlarda gozgalaňçylaryň we Siriýanyň hökümet güýçleriniň arasynda bolan güýçli söwüşler amala aşyrylypdy. Damaskyň Homsyň we Alepponyň daşynda gabawda saklanýan 10 müň adam ýurtda gozgalaňçylaryň elinde saklanýan beýleki giňişliklerde has howpsuz ýerlere göçmek mümkinçiligine eýe boldular. Islam döwleti toparynyň Awganistandaky lideriniň geçen aýda Nangarhar regionunda Owan hökümetiniň we Birleşen Ştatlaryň bilelikdäki operasiýalarynyň netijesinde öldürilendigini ýurtlaryň resmiýetleri 7-nji maýda ma'lum etdiler.
Abdul Hasib geçen ýylda Hafiz Sayyed'in Birleşen Ştatlaryň sürüjüsiz uçary tarapyndan öldürilmeginiň ýygyny bellenipdi. Onuň Birleşen Ştatlaryň ýörüýte güýçleriniň 50 sany harbiýetiniň we 40 sany owgan harbiýetiniň gatnaşmagynda geçirilen ýörüýte çäreniň netijesinde öldürilenligi Birleşen Ştatlaryň hem Owganistanyň ýaragly güýçleriniň bilelikdäki beýannamasynda aýdylýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen standartlarynyň uzulky başlygy Bayram Hasanow türmede ýogully. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Adatlygyň ýerli çeşmesiniň Türkmen standartlary döwlet gullugynyň uzulky ýolbaşy işgärleriniň birine salgylanyp habar bermegine göre, şu edaranyň uzulky başlygy Bayram Hasanow türmede aradan çykdy. Bu habar Gündogor saýtynda hem peýda boldy. Neşir onun şu ýylyň 6-njy maýyny tarpataýyn aradan çykanlygyny we jesediniň garnaşlaryna berilenligini aýdýar. Maglumaty görä Bayram Hasanow Türkmen standartlarynyň başlygyny 2007-nji ýylyň 21-nji fevralyny Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan bellenni we bir ýyla ýetmän 2008-nji ýylyň 8-nji fevralyny işde goýuran düplük kemçilikler üçin diýilen umumy düşündiriş esasyny wezipesinden boşadyldy. Ol başlyk bellenmezinden öň uzak ýyllap Türkmen standartlarynyň başlygynyň ornwasary bolup işläpdi diýip Gündogoryň habaryny aýdylýar. Bayram Hasanowyň öňkü kardeşi onuň işden aýrylandan soň kän wagt geçmänkä suud edilip türme tutsaglygyny hökm edilendigini aýtdy. Emma onuň haýsy aýplamalar esasyny näçe ýyl iş kesilendigini anyklaşdyrmakdan saklandy. Ol Türkmen standartlar diýilen edara ýolbaşy bolup işleýän adamy islenlik wagtda aýplap türme basyp bolýar diýdi. Uzulky kardeşiniň adatlygyň çeşmesine gurrun bermegine görä Hasanow başlyk wagtyny we ondan öň Türkmenistana getirilýän harytlaryň ählisi Türkmen standartlary döwlet gullugynyň barlygyndan geçmelidir. Bu ýagdaý edaranyň ýolbaşçysyny ýurda uly meşwerde haryt getirýän, ýagny hökümetde uly gollugy bolan baý adamlaryň garşysyna goýýar diýip uzulky standart aýdýar. Aýdaly ýurda getirilýän çilimiň hiliniň yaramazlygyny aýdan güňüň olar seni ýok edýärler diýip türmede ýogulan Hasanowyň öňkü kardeşi öz pikirini aýdyňlaşdyrdy. Ýöne ol Hasanow işden aýrylandan soň Türkmen standartlarynyň ýytyarlyklarynyň kim-kimden kemelip onuň diňe daşary ýurt gurumalaryna hasaba düşün saklanýan edara ýurulyp barýanlygyny hem sözüne goşdy. Hasanowyň ölüm habary Türkmenistanyň Senagat pudowyna gözegçilik edýän vitse-premier Bayram Ereşewiň 51 ýaşyna tarpataýyn aradan çykmagynyň we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir günne 12 prokurory şol sanyny baş prokuror Amanmurat Halliýewi ýüze çykarylan korrupsiýa faktlary bilen baglylykda işden boşatmagynyň ýygyny gawat geldi. Şeýle-de prezident korrupsiýa, paryhorluk faktlary sebäpli İçeri işler ministri İskender Mülükowy bir kenç ýylan etdi. Adatlyk radiosu geçen ýylyň tomsuny Türkmen Nevit döwlet konserni degişli esasy nevit geçirjiler müdürlüğiniň başlygy Bayram Hydyrowyň Balkanabatdaky iş otogyny özüni asanlygyny habar beripdi. Aýdylmagyna görä 45 ýaşly Bayram Hydyrow öz ýolbaşlyk edýän edarasyny geçirilen derňewde başlyk bolmadyndan öň edilen işlerde aýplanandan soň özüni helakläpdir. 2016-njy ýylyň 14-nji iýunyny bolan wakany ýerli şeşmeleriň bir näçesi uzulky emeldaryň garnaşlary tasdiklapdy. Emma Türkmen hökümeti bu barada hiç ýyly reaksiýa bildirmedi. Bayram Hasanow häzir türmede ýogulan uzulky türkmen resmiýetleriniň soňkusy. Berdimuhammedow prezident bolandan soň türme basylyp, ol ýerden ölü çykan bilinýän resmiýetleriň biri bolup durýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Eferde siz bilen men Sehra.
Daşowuz şäherine we onuň golaýyndaky owalarda döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bu welaýaty etjek saparyna görülýän taýýarlyk çärelerine gatnaşýandygy habar berilýär. Kronika Türkmenistan neşriniň öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 7-nji maýda beren maglumatyna görä, şu günler döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri Daşowuz şäheri bilen onuň aeroportunyň arasyndaky awtomobil ýolunyň uğrundaky territoriýalary arasalamak işlerini amala aşyrýar. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri hem tasdiklap, Berdimuhammedowyň ýurdun Demiradyk welaýatyna planlaşdyrýan saparyna görülýän taýýarlyklaryň şäheriň dürli böleklerinde giň gerimde alınıp barylýandygyny aýdýarlar. Aýdylmagyna görä, indi 3 gün bäri Daşowuz şäheri bilen onuň aeroportunyň arasyndaky 10 kilometr çemesi uzunlykdaky ýoluň iki tarapyndaky baglar timarlanýar. Baglaryň arasynda gurany bolsa deregine ýörüýte küýdelerde ösürilip ýetişdirilen täze baglar oturdylýar. Bu çäre şäheri awadanlaşdyrmak goýunça ýörüýte edaranyň işgärleri bilen bir hatarda büdjet işgärleri, studentler we ýokary synp mektep okuwçylary gatnaşýar. Olar Daşowuz şäheri bilen aeroportuň arasyndaky ýoluň iki tarapynda gülleri ekýärler. Haşal otlary çapyp olary ýük awtologlaryna ýükleýärler. Şeýle-de ýoluň uğrundaky portretleriň, şygarlaryň käbirleri täzelenýär. Käbirleri de täze renkler bilen boýalýar. Mundan başga Daşowuz welaýatynyň ruhyet köşkünde Nur Muhammed Andalyp adyndaky welaýat teatrynda aýdymçylaryň, tansçylaryň we artistleriň taýýarlyk işleri dowam edýär. Şeýle-de çağlar baglaryndan we başlanyç sınıf mektep okuwçylaryndan saýlanan çağlar bilen hem aýdym tans etmek goýunça taýýarlyk işleri geçirilýär. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylaryň we synçylaryň käbirleri bu taýýarlyklaryň fonunda soňky günlerde şäheriň köne etrapçylarynda ölýän pişikleriň sanynyň we käbir adamlaryň etrapçylary aýlanyp, iýsiz itleri aldy ýolu bilen tutup alyp gitmeginiň hem köpelendigini aýdýarlar. Anyk haýsy edaranyň işgärlerdigi belli däl adamlar jaýlaryň daşlaryna aýlanyp tutan itlerini ýyzy gözenekli ýörüýte ýük awtologlaryny ýükläp alyp gidýärler. Pişikleriň ölümi hem köpelli. Olar gizlin ýol bilen zäherlenýäni çalym edýär. Ýörütläp zäherläp ýören adamlar görümzok. Ýöne, ýerden öýden çykanmyzda 3-4 pişigiň ölüp ýatanlygyny görsek bolýar. Olaryň käbirlerini ýörüýte gelip ýygnaýarlar, käbirlerini bolsa miwel agaçlaryň aşagyny çukur gazyp şol ýere gömýärler. Hamana şol pişigiňle çüýrese miwel agaç üçin aňyry baş derejede dökün bolýarmyş diýip gurrun edýärler. Diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny soran Daşowuzly ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre Daşowuzda prezidentin saparyna görülýän taýýarlyklar munyň bilen hem çäklenmeýär. Ol Daşowuzlaryň öz ýüklerini daşamak üçin esasy transport serişdeleriň biri bolup hyzmat edýän eşekli ýük karawalaryna edilýän gözegçilikleriň hem güýçlenendigini sözüniň üstüne goşup, polisiýanyň şäherdäki eşekli ýük karawalaryny ýygnaýandygyny aýdýar. Welaýatda transport gatnawy çäkli bolan soň adamlaryň köpüsi eşek arabadan peýdalanýar. Soňky günlerde şol arabalary da ýygnaýarlar. Polisiýanyň işgärleri eşek arabalygyny saklap, olaryň eşegini eýesine berýär we biz arabanyň kime degişligi barada sanyp düzdük. Prezidentiň saparyndan 3-4 gün ýa-da bir hepde geçen soň arabaňyzy ýygyna beririz diýerler. Diýip Daşowuzly ýaşaýjy aýdýar. Mundan başga degişli türkmen resmiýetleri bazarlara aýlanyp söwdägärlerden haritlaryň ýüzünde adatdakysyndan has pes nyrhy görkezmegi talap edýärler. Söwdägärleriň käbirleriniň aýtmagyna görä, hamana bahalar arzan hemme zat bolçuluk ýaly edip görkezmek üçin satyjylara haritlaryň ýüzünde adatdaky bahasynyň 3den 1 bölegi ýazdyrylýar. Gepin gerdişine görä bellesek, Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdeleri tarapyndan prezident Berdimuhammedowyň Daşowuz welaýatyna planlaşdyrýan sapary we onuň haçan amala aşjakdygy barada ilat köpçüligine henide çenli maglumat berilmeýär. Türkmenistanda ýurt başçysynyň degişli regiona etjek saparynyň öňýände şäheri arasalamak we oňa döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärlere, şeýle-de studentler we mektep okuwçylary çekmek çäresi indi adaty ýagdaýa öwrildi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleýär Azatlyk Radiosu, habarlar gündele gepleşigimizi men Sultan Atçelova dowam etdirýärin. Türkmenistanda ýylyň mugallimatly bätleşigiň jemleýici tapyry geçirilip, ýeňiji bolan mugallima Hazar deňizinde din janmak towadynyň gowşurylandygyny türkmen döwlet media ferişdeleri habar berýärler. Habarda bätleşige gatnaşan mugallimlaryň klas sagatlaryny we açyk tapaklary geçirmek arkaly öz usatlyklaryny görkezendigi aýdylýar. Emma şol bir wagtda Azatlyk Radiosu bilen söhbetde şolan türkmenistanlaryň ençemesi häzirki wagt mekdeplerde mugallimlaryň usatlyk derejesiniň pesligine nägile bolýarlar. Bu barada Daşowly pensioner Anna Taýda bilen geçirilen söhbetdeşligimizi dikkatiňize hötürleýäris. Bayrym oğlumdan 2 sanak pensioner var, şola gowy okudy. Bile bir pensiya çykdy, şu 3'si gowy okudy, şolar en atalara minnetdar şondan. Soň Türklerlerden bir höwet edip okutup beren mugallim yok. Klaslarda okuwçy bilen mugallim çaýym içip oturýar ýa bolmasa özleri gurrun edip oturýar, özüniň bir gerekli ýumuşyna ugratýar okuwçylar diýä. Şolar ýalykdatlar bolýarmy? Şolar ýalykdatlaram bolýar, mektebiň gapdalyna bufetmi şo bar. Okuwçyny siz ýalyp oturuň, kitapdaky şo teksti göçürip oturuň gidip, şo ýerde kofe içip oturýar mugallimlerim bolýar. Tapak taşlap 40 başında geçen odan gelýärler amarsın. Ona medyen şo ýaşly garrylara ýetişilemdäkdik gelýär. Häzir oku bilim derejesi şeýlerek, petrek. Şoňa mektep direktory näýlik garýar? Şoňa mektep direktory çağırıp, şo şeý diýen mugallimlere käýinjem berýär, bir adaşyk düzeljek gelýärdi, entek dogry düzelip bilenak. Bilim derejesiniň şu ýokary mekteplerde alınýan bilim derejesiniň şeýle pete düşmegini näme-de görýäňizi siz enata ýokmunda? Näme bilim almayan sebäbi institutlarda, uçurişlerde de bilim beriliş pesmaka diýenler men. Eger ýokary bolsa ola gowy bilim alyp geler-de. Bilim beriliş ýagdaýy pesrek şolam. Ýokary okuw mekteplerini, ýanky liseýleri, tehnikumlar, uçurişleriň okuwçylaryny çärilere gatnaşdyrylýar diýilýär. Ýa-da şolar para berip okuwa girýär diýilýär. Şunyň täsiri bardyr diýip pikir etdiňizmi? Şu çäre sebäp bolan bolmasa köprek taşlap duruldy okuw. O taşlap gitip durla, onu okuw ýok, gitmeli şu klasyň okuwçylary sürüp akadýarlar, klas boş galy. Mene şu çäre sebäp bolan bolmasa ýaman köp bolýar çäre. Taşlap gitip duruldy, günnäwnaş. Şolar okanak ýokary okuw jaýlaryna da okuw ýok, orta okuw jaýlaryna da ozan pes kadrlar gelýär, mekteplerde de pes bilim derejesi. Indi şu o ýyldan o ýyla pese gatýan görünýärmi? Görünüp dur, sebäbi okuwçy girenagy institutlar uçurýarlar. Mugallimlaryň ýanky ýokary institutlardan gelen mugallimlaryň şu para bilen okuwa girmeginiň täsiri bardyr diýip düşünýärmi? Bilimsiz bolup çykmagynda şolaryň. Näme girene bilemek onu. Şo diýilýärdi. Pul bilen girem bolmagy mümkin, gowy okuylar galyp okumaýarlar girip otýar. Şo taýyn emerekde men anyk para berilýär diýjekler. Şo never gowy okuyan okuwçylar galyp bilimsizler girip gelip otýar. Şoň täsiri barmy diýjek bolýan. Şigit içine gitse ýagdaý nähilek bolar diýip gödüňine getirýär. Biziň ýaşlarymyz nähilek derejede bilimli bolup çykarlar. Şu içine gitse bilimli adam tapylmaz diýim men. Bilim ýyldan pese gaçyp dur, okuwçyna mektepde saklap bolan gaçyp gidýärler. Okary gelen akşam. Şu bilimsiz kadrlar bilen özüňiz ýüzüňiz bolup gören wagtyňyz boldymy? Haýır, here barsam doktorlarym şu belli diagnoz goýup berbilen akta keseliňe telewizore düşürýärler. Şoňa netijesini anyklap berip bilen aklar. Şoň agdyna otyrlar, ýöne men telewizore düşürýän. Ýa-da rentgele düşürdüm diýe. Şonu kagaýyny çykarýar, şonu anyk diagnoz goýup bilen ak. Ondan köne balnesede köne işlep veren wraçlaň ýanyna barsaň, şolar diagnoz, şu kagaýdy görüp diagnoz goýup berýärler. Bilim derejesi Türkmenistanda pes. Başga nerelerde görünýär bilimsiz kadrlar, magarifden başga nerelerde tuçar bolýar. Kalhorlarda da ona öňür kalhorlarda da başlygy ýokary bilimli goýýarlar. Häzir hemme başlyk bolup çykýar. Okuwsydan başlyk, çofanam tutup alyp başlyk goýup berler, goýmak beren. Şoň üçin kalhoryň ýagdaýlarym ýaramaz. Kalhordaky işgärleň ýagdaýam. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän.
Türkmenistanda Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň goloýan ýürüýte karary esasynda Ýeňiş bayram münasibetli 7-nji may ýeşenbe güni iş güni we 8-nji 9-njy may günleri dinç günler diýilip elan edildi. Imamyňa garamazdan 8-nji maýda Aşgabatda mektep muallimleriniň we çağlar baglarynyň terbiýetçileriniň işe çağırlandygy, olaryň goloý goltumdaky hapa hupalary we guruluş galyndylaryny arasalamaga mejbur edilýändigi habar berilýär. Biz bu barada jekmejek maglumat almak üçin Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Doğrudan 8-nji 9-njy may 1945-nji ýylda gazanlan ýeňişiň hatyratyna 2 gün dinç günni ýürüýte ferman bilen elan edildi. Ýöneşme teredilmeden mektepleriň muallimleri hemde çağlar baglarynyň terbiýetçileri şogullaryň işe çykmar edildi. Bulary 2 topara bölündiler. Birinji topara döwlet derejesinde geçirilýän resmi çärelere gatnaşmalylar, garallarym şol çärelere gatnaşýanlardan beýlekilerim mektebe gelmeli, özlerim şol mektebiň töweregindäki ýany odolary arastalamaly, ýani trotuarlar arastalamaly. Olaryň da köpsi goloýda çekilen trotuarlar o ýerde guruluşyp zibilleri münmer bolup üýüşüp ýatyna şolara aýrmaly. Galy berse şol ýany odolaryň trotuarlaryň garasyna çekilen beton jehekleri ýani bordyurlary renk bilen renklemeli. Bu esasen şol olimpiya şäherçiligi diýilýäniň goloýuna ýerleşýän mektepleriň çağlar baglarynyň muallimleriniň terbiýetçileriniň etmeli işleri. Muny eger ankysalar gerek bolsa Aşgabat şäherine 47-nji, 48-nji, 50-nji, 51-nji, 52-nji, 55-nji orta mektepler aglamak mümkün. Şular şunu iş etmeli. Şäheriň beýleki mikroýollaryna, kiçi etraplaryna ýerleşýän mektep muallimleri köçedäki hapa haşalatlary çapmaly, aýyrmaly trotuar bilen köçäň aralygyndan çekilen kiçiräjik ýaplaryň da içine arastalamaly. Amanmurada bu işe mektep muallimleriniň çekilmeginiň sebäbi näme? Ikinciden hem näme sebäpden dinç gün diýilip elan edilse-de ýaýtada şu gün şeýle işe çekilýärler. Sebäbi Türkmenistanda ýürüdilýän döwlet siýasatynyň gelip çykýan bir diýdim zorluk diýilen bir zat bar. Döwlet büdjetinden aýlyk alýan işlernik edara kärhananyň okuw jaýynyň muallimi ýa-da işçimi oňa sen şu dinç günem bolsa çykmaly diýip arkaýyn görkezme berip bilýärler. Adamlar özüniň iş oruny ýitirmedli üçin ýa-da bolmasa şol işleýän mektebiniň kärhanasynyň ýolbaşçylary bilen ara göz bolmazly üçin berilýän buýrugy tas boyuna amal edýärler. Oňa hiç ýyl garşylyk görkezjek bolmaýan adam ýok. Galy berse şol Aziýada 17 ýylyň geçirilmegine 4 aý çemes wagt galy. Döwletem ol her näse mahabat gurulmaly, reklama gurulmaly edilýän bolsa diňe Türkmenistanda dünýä döwletleri ykdysady çökgünlüligi başdan geçirýän ýanky işleri etmeli firmalar var. Ýoksa bolmasa köçeleri awatlamak boýunça firmalar bilen dürli derejede döwlet idaralarynyň arasynda şertnamalar baglaşylan ýöne bir topardatlary ýanky bordyury, jehegi renklemek, köçägde galan guruluş materiallaryny, guruluş zibillerini aýyrmak ýaly işler üçin tölemäge maliýe feriştetiniň ýetmezçiligi diýerligini şururda maliýe ykdysady dogrunda işleýän käbir jogapkar işgärler aýdýarlar. Şol üçin muallimleri, terbiýetçileri gerek bolsa beýleki önümçilikli önüm önlerýän işçilerim şu işlere çekýärler. Sebäbi olar muhty işçi güýji. Olara şol eden iş üçin hak kesdim törenok. Amanmurada bu arada muallimleriň özleri näme diýärler? Muallimler bu ýagdaýdan juda nägile bolmanyny özleriniň bir içki nägileligi var. Sebäbi ýeňiş gün ol hatyra gün ol aslynda ol ýeňiş gün bizde dawar edýärler. Her kim geçen uruşda wepat bolanlarynyň hatyrasyny tutjak, Hudaý ol sadaka berjek, ýa-da mazarlara gezjek. Ine şu din sunny elan edilen gullarym özleriniň işe çykma mezur edilýärligi üçin şol zatlara elleriniň degmeýänliginden zeýrenýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýär. Owganystanda habarçymy Samerdan Gulmurady Türkmen Owgan serhediniň goloýundaky howpsuzlyk ýagdaýlary barada maglumat berýär. Demirabad Owganystanyň Jowzan welaýatynyň Faýzabad etrafynda şu yerli komandir, yerli meýdan komandiri Allah birin Karýanyň harby merkezinde dün Gogoldaş tepsinde dün akşam Daişçiler yani İslam döwletiniň geňçileri buların harby merkezlerine hüjum edipdir. Sol harby hüjumy ýene sertlikleri başarypdyr. Allah birin Karýanyň Hudaý berdi komandiriň ýaragylary. Sol uruşda bulara ziyan etmendir ýöne karşı tarafa uly ziyan getiripdir bular. Zamaşa kemender Allah birin Karýadar bar. Bilen şonuň bir kemenderi bolmaly. Şu ýerde Faýzabad uluslarlygynda Gogoldaş etrafynda bizler şu ýerde ýaşamaly sakkallaryň we daşlaryň mukabilinde şonuň bilen bizler her akşam ýa 2 akşamdan ýa 3 akşama galman gündüz bolsa gece bolsa bizler şonuň mukabilinde durup bizler şon tez ýzyna serpikdirmege güýçlenip hemme kuwatlarymyzy biriktirip oturmaly. Bizler mana şu ýerde bir 6 ýyldan boldy bizler şu ýerde bolanlar mana indi bir şaýat bir 6 ay 7 ay bara bizler mana döwletem hem kar bolup döwletimiz hem mana her orduýsundan başgasyndan eskerlerden birilerinin yanımızda var, polisi millisi var, ordu millisi var, nezmamasından var, her kaydından 3-4 tane tank veren, devlet bizlere koymak eden, öğülerimizden parlığı da bulara öste. Sonra bunu anardan aylanıp bu Türkmenistan, Özbekistan, mana bu Asya meyananın yurtlarına, sonra da ham bular geçmek için eğer kudret yetişte, kudretsiz olsa, ona inşallah bizler hazır bir yerde ta ki canımız var içinde bizler bir yerden difa edip otuyor seradadımızdan, yenimizden, namusdan. Bizlerde bir 200 tane yaraglı var. 200 tane yaraglıyımız bile suların ağında bizler kançaha neferler hem bizlere bir kurbanlık diyen yani bunlar bizlerden bir şehit eden, bir kançaha nefer zahil eden sonra hem bizler sul mantıkamızı koyvermen, yer etmen sulardan difa edip bu biçetimize geçerek koyman ağında difa edip dur. Demirgadık Owganystanyň durlu welaýatlarynda howpsuzlyk şertleri dartylygynda galýar. Enigem belki günden howpsuzlyk şertleri ýaramanlaşýa ýerli ýaşaýjylaram bu ýagdaýdan hawatyrlanma bildirýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Fransiýada 7-nji maýda geçen prezident saýlawyna aňsatlyk bilen öz milletçi bäsdeşi Hanym Marine Le Pen'den üstün çykan 39 ýaşly Emmanuel Macron Fransiýanyň Ýewropa bilen gatnaşygyny güýçlendirmek wada etdi. 8-nji maýda sesleriň tasemmesi sanalyp tamamlanandan soňra resmiler berilen 47 million sesin 66,6%-ni Macronyň alandygyny aýtdylar. Pikir soraýşlaryň görkezmegine görä ozal saýlaw arkaly hiç bir wezipede bolmadyk. Öňkü Iqtisadiýet ministeri we bankir merkezçi Macronyň Anwaş atly hereketi 11-nji we 18-nji ýylyna geçecek parlament saýlawlaryny hem birinji bolar. Macronyň ýeňşi Ýewropanyň uly böleginiň rahatlyk bilen dem almagyna getirdi. Sebäbi Britaniýanyň Ýewropa bilen şuňdan çykmagy ileri tutmagyndan we noýabrda Amerikada Donald Trump'yň prezidentlige saýlanmagyndan soňra geçen saýlaw gawy netijelere getirmez diýilip gorky edilipdi. Macron Parijda Louvre muzeýiniň öňünde öz tarapdarlaryna ýüzlenip ýurtda täze döwrege ýerlendigini aýtdy. Fransiýany we Ýewropany goramagy, Ýewropa bilen onuň raýatlarynyň arasyndaky gatnaşyklary täzeden gurmagy wada etdi. Ol soňra hem aşa sağçy lider Le Pen'e berilen 11 million sese salgylanyp, men Fransiýa ziyan ýetirýän bölünşiklere karşı göreşer nip sözüniň üstüne goşdy. 23 aprelde saýlawyň birinji tapgyryna üstün çykan 39 ýaşyndaky Macron Ýewropa bileşiginiň we Sewda platformasynyň tarafyny çalyp kampaniýa alyp bardy. Onuň bäsdeşi immigrantlara karşı 48 ýaşyndaky Marine Le Pen bolsa Fransiýany 28 agdaly bileşikden çykarmagy we Ýevrony terk etmegi isleýärdi. Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Jean-Claude Juncker Fransiýanyň Ýewropanyň geljegini saýlap tutanyna beginýär diýip Twitter'de ýazdy. Macrony gazanan ýeňşi bilen gutlan dünýä liderleriniň ýene biri Amerikan prezidenti Trump boldy.
Fransiýanyň indiki prezidenti hökmünde bugün kazanan uly ýeňşi bilen Emmanuel Macrona gutlagy aýdýaryn. Onuň bilen bile işleşmäge sabarsızlyk bilen garaşýar diýip Trump Twitter'da ýazdy. Saýlaw çekilişikli kampaniýanyň ýokary derejesinde bolup geçdi. Le Pen Macrony Islam fundamentalizmi we Fransuz döwletine hawp salýan beýleki potensial hawplar barada ýumşak elitist diýip atlandyrdy. Kampaniýanyň dewamynda Macron hem Le Pen'i hiç kimin tarapyndan görülmeýän korky we ýigrençden peýdalanýan korky ruhanasy diýip häsiýetlendirdi. Ýöne saýlawdan soňra ol Fransuz jemgyýetindäki bölünşikler adamlaryň ekstremizme ses bermegine getirdi diýdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.